kaçan senle Ile toprağım beni hiç yanmıyor koyma Sana bağlan sevgim hiç kaçan senle Ile toprağım beni hiç yanmıyor koyma Vatan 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 bir doğum vardır Ben senin sevgili oğlumdur can vatan Ben senin sevgili oğlumdur can vatan Yanlışlık boyadır eşyanın başında Dostlardaşın yüzüp o dildaşında Yanlışlık boyadır eşyanın başında Dostlardaşın yüzüp o dildaşında Doğru ev ağlamadın 50 yaşında Ben senin sevgili oğlumdur can vatan Baba sen ağlamadın 50 yaşında Ben senin sevgili oğlumdur can vatan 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 bir doğum vardır Ben senin sevgili oğlumdur can vatan Ben senin sevgili oğlumdur can vatan Saba Artıkov deysen tanımayan Türkmen yok bolsa gerek. Aydın olup yüreklerde yer eden doğrulbek nedir Saba lakamınalle. Bu vaka doğrulbekin sağçılık mektep internatına gelmek bilen başlanıyor. Maşgalada 6 çağan körpesi olup doğulan doğrulbeki en ulu ağası Aşgabat'taki sağçılık mektep internatına gözden geçiriş sinaglarına getiriyor. Yöne olar gijağı alıptırlar. Gözden geçiriliş eyyem tamamlanıptır. Moğlum, haiştizden şu çağanı birce dinlek göreyin. Mun ağdırından çıkarayan sesleri edil saat Kur'an'ın kıyallayıp, ödülünüp durun ağasına dözmen, Moğlum, Toğrulbege, Hanonda şol saat Kur'an'ına bir zatlar çalıp görköz deyip elini uzoya piyanina tarap. Piyanina'nın perdelerine sağdın ovadı yanlanıp başlanından Toğrulbege'nin ağası hayran gali. Bu çağa bu saat Kur'an'ı çalmağı kaçan öğrenlik ediyen soruq bilen ol öz ovalarını kaq etrafındaki yüzbaşı ovasına yetiye. Şeydibim Toğrulbek Artıkov sağçılık mektep internatına okuwa başlaya. Ol sınıpdaş oğlanlar bilen futbol oynamağı goýarýan eken. Bile futbol oynayan dostları ona hücum edişini görüp, tutan yerligini görüp, yındamlığını görüp, Saba, Saba, Saba deyip ýygyrýan ekenler. Şeydip, yankı oğlancığı, meşhur, diňe bir Sovet Soýuzynyň çäginde del, dünýäde meşhur futbolist Yojef Saba atly sport sadynyň lakamyda kylýar. Şeyden biziň Toğrulbek gahrymanymyz Saba bolýar. Netijede dünýä belli sport ýyllary Türkmen estradasyna Saba atly ýyldyryň döremegine sebäp bolýar. Men elimdäki bu suratyň arkasynda 1973-nji ýyl Artıkov diýip ýazylgy. Ustadyň öz eli bilen ýazylan. Futbolist Saba bilen maestro virtuoz Sabanyň arasynda bir uly meňdeşlik bar eken. Olaryň ikisine de özüni aýymaýan oglan diýip aýdylmagy. Hakykatdan hem Toğrulbek Saba hiç kaçan özüni aýymaýan eken. Olaryň ikisem zehinini ukyp başarlygyny jemläp halka hödürlemegi başaran ýigitler. Halkyň ilim günüň aladasy. Adamlara haýyr getirmek Toğrulbek üçin esasy gymmatlyk bolupdyr. Men öňümde 80-nji ýyllaryň dokumenti, resmi namasy bar. Bularyň hemmesi diýen ýaly minnetdarlyk katlary. 1960-njy ýylyň 8-nji iýulyna Kaq etrawynyň Ýüzbaşy owasyna doglan Toğrulbek Artıkov aramyzda ýaşap ýören bolsa 65 ýaşardy. Bizem maestranyň 65 ýyllygyna bagyşlap konsert ýazdyk. İlki onun özünün döreden we ýerine ýetiren 3 tane meşhur aýdym bar. Maýagyp, Durnolar, Paşahym.
ol 3 aydymy Bäşim Ilmuradov ýerine ýetirýär. Bay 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 mayığı Stilyaka modığı Jugul maşinları Yigit baran yakan gıyır Bay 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 mayığı Stilyaka modığı Jugul maşinları Yigit baran yakan gıyır Turup men Mari ile yol açtım Bir perişan güzel kıyıda Maya kıyıda tataştım Sonra dedim içimden Eynek bana yaraşyar Kolay barsam maya kıyıda Yar onu karaşyar Bay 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 maya Stilyaka modığı Jugul maşinları Yigit baran yakan gıyır Bay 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 mayığı Stilyaka modığı Jugul maşinları Yigit baran yakan gıyır Edim sonra toy bolur Kürte giymek kıyın bolur Senin başında oyun bari Kaygı bulup aylanır Bu niyetin güzel gıyır Yigit barın sayılıdı Yar alman son güzel gıydı Şolu budun sayılındı Bay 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 mayığı Stilyaka modığı Jugul maşinları Yigit baran yakan gıyır Bay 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 mayığı Stilyaka modığı Jugul maşinları Yigit baran yakan gıyır Bay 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 mayığı Stilyaka modığı Jugul maşinları Yigit baran yakan gıyır Bay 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 maya maya Stilyaka modığı Jugul maşinları Yigit baran yakan gıyır Giden yolunu kalım viran dünyada Eğer bilsen bu cahana kalım viran dünyada Sen sebepli boşap kaldı bile giden yerlerimi varin varin ağlaşarlar göğe asmanda durmalar varin varin ağlaşarlar göğe asmanda durmalar Sen gittin yedin varaman dökünürsün bir zaman benim sensiz
etli boşap qallı bilen giden yerlerimi varin varin ağlaşanlar göğ asmanda durnalar varin varin ağlaşanlar göğ asmanda durnalar. Oturuptuk senin bilen yedip sücü arzular başın egip cemalına sınar boylu direkler. Sen gittin yüzüne araman ökünürsen bir zaman benim sensiz kalcımı yaş kalbini oylanma. Sen sebepli boşap qallayım bilen giden yerlerimiz varin varin ağlaşan göğ asmanda durnalar varin varin ağlaşan göğ asmanda durnalar varin varin ağlaşanlar göğ asmanda durnalar varin varin ağlaşanlar göğ asmanda durnalar. Gel yarım gel, gel kenara karışan min sever yara aşk odina yana yana keşfim begdediyen açılan nara aşk odina yana yana keşfim begdediyen açılan nara padşahım geç günemi ayırmadın yedi diyarı yolunda durma gelsin beri yok gariba zevur yari padşahım geç günemi ayırmasın yedi diyarı yolunda durma gelsin beri yok gariba zevur yari.
almadım mani aşık aydır yalancı pani men bu oyunundan almadım mani Kil bilen bana salan yaranı derdime yok derman deri Kil bilen bana salan yaranı derdime yok derman deri Padşahım geç günemi ayırmadın Yedil yarı yolunda durma gelsin beri yok gariba zöğür yarı Padşahım geç günemi ayırmadın Yedil yarı yolunda durma gelsin beri yok gariba zöğür yarı Gel yarım gel, gel kenara Karaşyan min, zöğür yara Gel yarım gel, gel kenara Karaşyan min, zöğür yara Aşk odina, yana yana Geçmin min dediyen aslanlara Aşk odina, yana yana Geçmin min dediyen aslanlara Padşahım geç günemi ayırmadın Yedil yarı yolunda durma gelsin beri yok gariba dövür yarı Padşahım geç günemi ayırmadın Yedil yarı yolunda durma gelsin beri yok gariba zöğür yarı Şäderki wagtda Türkmen toylaryna ýanglanýan etnik rock stilinaky aýdymlaryň aglawa böleginiň ahtyry Saba Artykow. Ol dünýä meşhur Güneş toporuny, soňra Şahmemet Bäşeňiň döredin Destan toporuny sadanarlyk edýär. 1980-nji ýylda Toğrulbek Artykow öýlenýär. Toyuny Nurýagda Tokaýew aýdym aýdýar. Şol wagt Nurýagda Tokaýew toylarda iň meşhur bagşy bolupdyr. Saba Artykow Nurýagda Tokaýewiň sadanasy eken şol ýyllarda. Soňra Saba Artykow Akış Saparowyň ýanyna sadanarlyk edip başlaýar we Türkmen estradasynyň taryhynda iň meşhur bolan Akış Saparowyň 5-nji albomynyň döremegine kömek edýär. Ençeme aýdymlary döredip berýär. Sadanyny aýdymçy halkyň hyzmatyna ýaşaýan adam. Şoň üçin sadanynyň bagşynyň aýdymçynyň ýan ýollaşy giň we sabyrly bolsa gowy bolýar diýip maňa ustad sadanyna Halipa Akmurat Şarif aýdypdy. Bu meselede Toğrulbek Artykowyň bagty çöpdir diýip pikir edýän. Sebäbi men Sabanyň ýan ýollaşy Oradgul eje bilen ençeme gedekler söhbetdeş bolup gördüm. Ol 20 artygyň mamasy. Ödüm ömrüni iň myrsogaply kärleriň biri bolan mugallimçilik kärine bagş eden aýal Oradgul eje. Saba Artykowyň agtyklarynyň mamasy Gulam Magşynyň gyzy. Hawa, şükür başdaky Gulam Magşyny tanamaýanlaryň ýok bolsa gerek. Şol döwür rejissor Bulat Mansurow Şükür Bagşy filmini döretmek üçin Kaq etrabyna aýlanyp Şükür Bagşynyň çyn şägirdini gözlänne adamlar oňa Gulam Magşyň keşfini öredin Hoca Mögedgelýenowy salgy beripdirler. Ol hakykatdan hem Şükür Bagşyň şägirdi eken. Şeýlelikde Saba Artykowyň 4 gyzynyň babasy Şükür Bagşynyň hut ödüniň şägirdi Hoca Mögedgelýenow. Saba Artykow özüniň ogul perzendiniň bolmagyny isläpdir.
Şoň üçinem maňa ogul ber Hudaýym diýen aýdymy döredipdir. Bu aýdymy siz öz sesi owada bilen özüne ýollarydyn adyny Türkmen estradasyna altyn harplar bilen ýazan Nur Muhammed Meredowyň ýerine ýetirmegini bilýänsiňiz. Ol şol aýdym bilen adamdan aňyna girdi. Maňa ogul ber Hudaýym. Nur Muhammed Meredow Saba Artykow hakyna şeýle diýer eken. Ol sadanlarlyk edenne entek aýdymyň sady başlanmazdan ozol sad guralyny aýdymçyň keypine görä düzüp bilýär. Min çöl yerlerde, sen ufak illerde, geceler yalnızmen, sen canam nerede? Yaşlarımı gizle, ken sana karıştım. Düşüneyde, min gidiz yarım, sana bağlı ıkbalım, ken sana karıştım. Min çöl yerlerde, sen ufak illerde, geceler yalnız men, gel canam nerede? Min çöl yerlerde, geceleri yalnız men, sen canam nerede? Aylanıp yıllar geçer, sen gönlümün halani, yalnız koyma yeke, yüreğim halani. Karaştım, sana men karaştım, göz yaşlarımı gizle, ken sana karaştım. Men çöl yerlerde, sen ufak illerde, geceler yalnız men, gel canam nerede? Men çöl yerlerde, sen ufak illerde, geceler yalnız men, sen canam nerede? Men çöl yerlerde, sen ufak illerde, geceler yalnız men, sen canam nerede? Men çöl yerlerde, sen ufak illerde, geceler yalnız men, gel canım nerede?
hayata uçradım. Beridada zindiyada kara saçın çözüleyin. Senin kaygı gamlarını ömür bulup bağlayın. Aydın bilin, fağın bilin, seni dünya ayırayın. Senin ona yaşına akbalımı bağlayın. Yatma meni karaşmana, maşuqatın sakla sen. Şol gülleri süydimidi, mıdam yatta sakla sen. Söyün gülüm ağlama sen, sana kaygı yaraşma. Karaşmana söyün yarım, 2 yıldan gelirmin. Deribada zindiyada kara saçın çöleyin. Senin kaygı gamlarını ömür bulup bağlayın. Aydın bilin, fağın bilin, seni dünya ayırayın. Senin 16 yaşına akbalımı bağlayın. Saba Artikov Vakodro saat Guran'ı Türkmen aydım saat dünyasına getiren virtuoz. Ol dürlü saat Guranlarını erk edip bilen ustad. Ol sil döretmeyi başaran. Ol karizması bilen tapavutlanan. Ol yol gözlep yüreklerde yer eden. Taşlar dökülünü üstüne, mağaranın ve canım alacağını bildim. Senden ayrı düşmesin yar kasmadım. O doşun ağlamasın gelirin. Anan yarın karışmadım bu senin. İnce süvi geçti asırlar yüzü. Ayırdılar yakın duygudan bizi. O doşun ağlamasın gelirin. Anan yarın karışmadım bu İnçesi geçti asırlar yüzü. Ayırdılar yakın duygudan bizi. O doşun ağlamasın gelirin. Ağlaştılar garip naşar eceler. Yanıp geçti Leyla Mecnun ençeler. O doşun ağlamasın gelir. Anın yarın karışmadım bu güne. İnçe sevgi geçti asırlar yüzü. Ayırdılar yakın duygudan bizi.
Samy Artykov Ataway Çargulyf üçin onlarça aýdym döredip berýär. Iň meşhury men pikirimçe Mähri Cemal. Men bu aýdyma türkmen aýdymsar dünýäsinde döredilen ilkinji rap aýdym diýip düşünýän. Yine meşhur aýdymlaryň hatarynda iň öňde durmalysy Garadaya Güller. Bu iki aýdymdan ibaret saz eseri. Rejissör Ewliýaly Kuliýewiň teklifi bilen telefilm üçin döredilen. Gelindi yatlama undulan sevgi min yedi diyarım ömrümü de tüyençe görküdüm ertligin min yedi diyarım ağlama geceler yarımdan doğru Olgama bitmedi yürek yarada Ağlama geceler yarımdan doğru Olgama bitmedi yürek yarada yarından oraya Bilediği çeşmesine yedi Ana ondan doyar bilmedi Ben bilmedim nerelerde gelinmedi Ağlama geceler yarımdan oraya Ağlama geceler yarımdan oraya Olgama bitmedi yürek yarada Ağlama geceler yarımdan oraya Pişman etme Yaraşmadım erde Min yedi diyarım Aşığın yüreği Ölün çetinde Min yedi diyarım Ağlama geceler Yarımdan oraya Olgama bitmedi yürek yarada
geçelim yarımdan uğri olma bitmedi yürüp yarata ağlama geçelim yarımdan uğri çeşmede yürüdü kanı kanı onun doyup bilmedi ben bilmedim nerelerde eğlendi ağlama geceler yarımdan uğri ağlama geceler yarımdan uğri olma bitmedi yürüp yarata ağlama geceler yarımdan uğri ağlama geceler yarımdan uğri ağlama geceler yarımdan uğri Sana bunun köyü elimden indir dağlardan birindir dine şundur eğer sen yılgırsın günüm nurum sen yüreğime bağlayarım sen eğer sen yılgırsın günüm nurum sen yüreğime bağlayarım sen denizde bürümsen atmanayım yedi öfleyin seksin kapılmatayım altı yanım alnım yüreğim sende ummanı bir salmin yüreğim sende eğer sen yılgırsan günüm nurum sen yüreğime bağlayalım sen
Rahat geçti şemali falan yetim Gülür yüzlü yarım Yarım ekindi Kalbim tapar kemali Di mecnun Mail gözü Bülbütar Yarım Allah'ım Yüreğim finne Ummanı bir halimin Yüreğim finne Eğer sen yılgırsan Benim nurum sen Yüreğime Bağlayan sen Mat meni tirdi uygun şöyle ağmama Bağvat sanır mihani düştüm ışığıma Mat meni tirdi uygun şöyle ağmama Bağvat sanır mihani düştüm ışığıma Ellerime
Seljuklaryň Gaýdusuz sultanynyň adyny götüren türkmen virtuozy Toğrulbek Artykow hakynda dokumental filmi döretmek höwesi bilen 2023-nji ýylda işe başladym. Eger sadynyň döreden aýdymlarynyň adamlaryň duýgusyna nähili täsir edenligi baradaky filmmi tamamlasam, näsip bolsa siz bilen paýlaşarym. Sözümi Saba Artykowyň dünýeden gaýtmaky aýdan şu jümlesi bilen jemlemek isleýän. Men dünýeden gaýsam, meni saat bilen ugradyň. 24.04.2014. Bollar